Azerbayjanda tedbirciler yerli häkimetleri saýlamak üçin saýlawlara gatnaşdylar. Bu aýrylykda ýurdun oppozisiýa partiýalary bu saýlawlary boykot etdiler. Oppozisiýa liderleri tedbirlisiň azat we adalatly boljakdygyna ynanmaýandyklaryny aýtdylar. Bakuwyň saýlaw uçastygynda Azatlyk radiosynyň habarçysy inçime düzgünçiliklere ýol berilendigini, şol sanda bir adamyň inçimedek ses berendigini hem habar berdi. Ses berilişige Ýewropa Geňeşi seýledi aglaby ýurdun başyndaky täze Azerbaýjan partiýasynyň sinçilary güdegçiligi edýärler. Qazaqstanyň Almaty şäherinde polisiýanyň korrupsiýasyndan ejer çekendigini aýdan adamlar Baş prokuraturynyň idarasynyň öňünde demonstrasiýa geçirdiler. Protestçiler prokurory simbolik bir towady ýurdun Jenaýat kodeksini berjek boldular. Pakistanyň Swat ülgesinde şahirler we ýazyjylar ýygnanyp Talabanyň ideologiýasyny tanqidlediler. Bu ýygnanşyk Talaban täwüsçileriniň bir mekdepde 140 töweregi çağany öldürmeginden bir hepde soň amala aşyryldy. Siz Azatlyk radiosynyň täzelikleri bilen tanış bolduňyz.